Şo goşgy şahir Mäturgan ýaş toýuna başlanýar. Goşgynyň awtory Bahar Bekjayewa. Hak Allah'nın halka veren ustady. Doglan günüň gutly bolsun halypa. Saňa arzu edýän mudam pek zady. Täze ýaşyň gutly bolsun halypa. Ýazýan goşgularyň jana ýakyndyr. Hersetir jümlesi çäksiz akyndyr. Size bu pek durmuşy gülüp bakandyr. Doglan günüň gutly bolsun halypa. Arzularym size juda eken. Barsa hasyl bolsun yeken. Siz hakyky ustad şygyr ýetdi beken. 27 ýaş gutly bolsun halypa. Agyr ýüküň awray bolsun durmuşda. Allah'ım golluk versin size her işte. Şygyr ýetdi ahyr ýokdur ýürüşde. Ýören ýoluň peklik bolsun halypa.